Sağlık Ministri Liwap vilayatyna bardy ila Tewitin saglyk desgalaryna pes hyzmatlardan şikayet edýär. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagat ministri Atageldi Germanow 15-16 sentýabrda Liwap vilayatyna sapar edip Tewitde gurulşy dowam edýän käbir saglyk desgalaryna işleriň barşy bilen tanışdy. Bu aralykda yerli ýaşaýjylar Tewitin saglyk goraýyş desgalaryna, hassahanalarda we saglyk öýlerine ilata hödürlenýän saglyk hyzmatlarynyň hiliniň pesdigini aýdýarlar. Ministriň saparynyň gün tertibinden habarly lukmançylyk işgärleriniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertlerde beren maglumatyna görä, Germanow 2 güniň dowamyny Türkmenabaş şäherindäki Enaýanyň we Çaganyň saglygyny goraýyş merkezine, Liwap vilayet köpügurly hassahanasyna we Tewitdäki beýleki käbir etraplaryň hassahanalarına hemde saglyk öýlerine baryp gördü. Şeýlede Saglyk ministri Liwap vilayatynyň Darganaty etrabyna bina edilýän täze şäherçäniň çägündäki saglyk öýleriniň gurulşygyna tomoş etdi. Saglyk ministriniň Günnogor vilayety amala asyrýan sapary dowam edýän mahaly yerli ýaşaýjylar Tewitin hassahanalarına we saglyk öýlerine ilata hödürlenýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hiliniň pesdigini aýdyp şikayet edýärler. Syrkowlan raýatlar hassahanalara ýüz tutanlaryna hojalyk hasaplaşygyny bejerik aljak bolsaň, has köp çykdyjy çykýar. Meselem, birinciden hassahananyň düşegi üçin bir töleg geçirmeli, ikinciden lukmanyň eline 500-600 manat para bermeli diýip bir Liwap ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Tewit hassahanalarının birine saglyk bejerikini alan Liwap ýaşaýjynyň sözlerine görä, Liwap vilayatynyň köpügurly hassahanasyna 10 günlük saglyk bejerikiniň tölegi 3-4 müň manat aralygyna üýtgeýär. Bu töleg dollaryň resmi alys-çalyş kursy boýunça takminan $851.200 barabar bolýar. Gara bazar bahasy boýunça takminan $150-200 töwereklerine üýtgeýär. Üstesine hassahanada bolan döwrüňe iýen iýmitini hem öýden getirmeli. Hassahana tölenýän töleg gyzgyn nahar üçinçiliginiň tölegini öz içine almaýar diýip Liwap ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir yerli lukman hassahanada bejerik alýan hassalaryň iýgi içgisini öz öýlerinden ýa-da garwanyşhanalardan aldyrýanlyklaryny aýdýar. Hassalar keselhanalardan bejerik alýan döwürlerini öýlerinden ýa-da restoranlardan nahar getirdip naharlanýarlar diýip Liwap bir lukman anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bilen gurrundaş bolýan yerli ýaşaýjylar özleriniň lukmanlaryň arasyndaky korrupsiýa hadiselerini we paraxorlugy ýakynan şaýat bolýanlyklaryny aýdýarlar. Lukmanlaryň paraxorlugy azalmaýar diýip Saglyk puwdagyna Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mundan odar Azatlyk radiosy ýurdun türli sebitlerindäki käbir hassahanalarda ýol berilýän korrupsiýa hadiseleri barada habar beripdi. Azatlygyň habarçylary aprel aýynyň ahyrlaryna Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine täze açylan köpügurly hassahanada ýol berilýän paraxorluk işe ýerleşmek isleýän lukmanlardan we şefagat uýalaryndan para talap edilýänligini habar berdiler. Munyň ýa-da maýyň soňky 10 günlüğüne Türkmenbaş hassahanasyna derine bu işler geçirilip Türkmenbaşynyň vilayet hassahanasynyň baş lukmany saklandy. Liwaply ýaşaýjylar Türkmenabadyň vilayet hassahanasyna 500-600 manat meşberine lukmana geçirýän töreglerini para atlandyrýarlar. Hasodol Türkmenistanyň Saglyk goraýyş puwdagy hojalyk hasaplaşygyna geçirildi. Türkmenistanyň öňkü prezidenti käri boýunça diş lukmany bolan Gurbanuly Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň sentýabryna saglyk puwdagynaky hojalyk hasaplaşygy meselesine ýeni bir gedek ünnüp çekipdi. Berdimuhammedow şonu saglyk goraýyş puwdagynyň hojalyk hasaplaşygyna geçirilmeginiň lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrjakdygyny aýdypdy. Lukmana 500-600 manat töleg geçirmeseň lukman seniň saglygyňa seretmeýär diýip Liwap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Liwap vilayatynyň hassahanalarına we saglyk öýlerine sapar edýän saglyk ministri Atageldi Germanow şu ýylyň iýulyna Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty ministri wezipesine belenildi. Türkmenistan hökümetiniň boyun almadyk koronavirus pandemiýasy döwründe ýurdun saglyk ministri bolan Nurmuhammed Amannapesowyň wezipesi iýul aýyna ýokary göterildi. Amannapesow häzir ýurdun bilim, saglyk, sport we ýaşlar meselelerini gödäwçilik edýär.